Ahun nedimden bir daha soracak men. Bir iki tane sualım var. Men birine kızıl verdim. Beren adamym da şonu 30 ýyl 35 ýyl bäri ýygyna beren ok. Başga birine pas berdiler, maňa bermeli boldy. Oňa pas berilende de 10 ýyl boldy, o da beren ok. Şoň maňa hukumy näzirek? Şondan dikat bermeli bolsam, ýene bir zat bolsa, näzirek bolýar? Ya o bermelimi, ya men bermelimi? Ikinji sualym. Men şilawşuya haram halal saýlaman oklaýar, şonu ýuwanda näzirek bolýar? Öz halallap çykarýarmy ýa özüň halallap bermelimi? Aqaladan meňurýan, adam hally beýbi, ahun nädeme sag bolasyn aýtýaryn. Siziň de eliň dağırmasın, sag bolun. Bagan zähmet çekýäňiz, hyzmat etýäňiz nädeme? Onu olsa bu telefonu dinledik ayal doğulmadan beri iki soru bilen yüzlemtiler cevap sizin. Bolju. Hormatly ayal doğan. Ha siz birine şeýle kızıl beren bolsaňyz, şu kızıl diýip amanat beren bolsaňyz her wagt siz şu kızıly almaly, şu kızıl sizinki. Indi şu kızılym ber diýip şu tarapdan şonu isläp bilýäňiz. Indi şu kızıly bermäni başga birine hawala edip oldy bermedik bolsa, onu heni bermedik ka ta wagty ki sen eliňe ýetşenok, şonuň zekaty sen boýnuňa hemde. Elbetde ol alan adam boýnuna o zekat wazyp bolmaýar. Ýöne sen boýnuňa da wazyp däl. Ta wagty ki şu kızıl eliňe gelmese, eger ta dünýä tükenli diýen ýanyk sen wagtyň tamam boldy, dünýeden gaýtmaly boldun. Kızıl sana berilmedi. Kızıl şu adamda galy, seniň ol kıyamat hakyň bolýar. Onda sen kıyamat algyly bolýarsyň. Şonuň hem zekaty da sen boýnuňa wazyp bolmaýar. Indi zekat sen boýnuňa wazyp boljak bolsa, ýa şol gyzyly sana berse, beren wagty ýöne şoň zekatyny bermeli bolýarsyň. Ýa näçe wagt geçenne bolsa, şu geçen ýyldan kyndy hemmesini hesap edip de sen bermeli bolýarsyň. Eger şol beren kızlyňy ýögrüp de sana bere gasala. Emma şol berilen kızıl, eger kızıly sen amanat diýip beren bolsaň, her wagty sen şol kızılyň özüni şu tarapda algyly bolýarsyň. Meselen diýeli bir 40 myskal kızıl sen tarafa berip dursun. Sen şu 40 myskal kızıl şonu algyly. Bir wagt menen men şoň pulum berjek, şol wagtda palan putuk diýip de şol wagtdaky pul hesap edip berjek bol beýle däl. Sen şol kızıly berip dursan, kızıl algyňma. Her wagtda da kızılyň kıymaty näçe bolsa, şol kıymatdan hesap edip. Meselen sen şu kızıly 10 ýyl munuzal ýa 20 ýyl munuzal şoňa amanat berip dursan, indi de men şoň puluny bereýin diýse, şu madyň pulundan şol puluny hesap edip bermeli bolýar. Şol oňa sen kızıly berip dursan, şu kızıl sen şonu algyly, kızılyň puly däl. Ol şeýle. Bu şu aýtmaz ýani onuň zekaty da sen öz boýnuňa wazyp, ýöne sen hasan bermeli, sen eger eliňe gelse, şol zekatyny bermeli. Ýöne şol eliňe gelen suratynda şonuň näçe ýyl geçen bolsa, hemmesini hesap edip de şonuň zekatyny bermeli bolýarsyň. Emma ta ahyr sen eliňe gelmedi we sen onda kıyamat hakly bolup galyň, ol sen eliňe gelmedi, onda zekat hem sen boýnuňa wazyp bolmaýar. Ýöne bu zatda açyklamaklarymyz gerekli ki, indi aýtdy ki meselen şu kızıl birine amanat berip dursun, indi eliňe bir wagt gele gasa, şonuň zekatyny ta şu mahalasini bermeli diýdik. Indi şu mahalasini bermeli bolan suratymyzda sen başga bir duran hakyň, malyň, zatyň ýok bolsa, indi şonuň sen zekatyny ta 19 myskala gelýänçe bermeli. Ta 20 myskala bolanyň zekat düşýär. Indi şol başga malyň ýok, başga pulyň ýok. Sen şoň meselen 40 myskal bolsa 1 myskalyny şuýl berdiň. Gelen ile 1 myskalyny ente kemegirägini, ondan soňra da şeýle 1 myskalyny ente kemegirägini. Şeýle gara 20 ýyl içerli bir näme boldy? Belki 20 ýyl içerli tagryban boldy bir 25 myskal melenle. 40 myskalyň 15 myskala gitdi. Çünki soňra durabara kemeliýär. Yani zekaty 40 myskal wagtynda dogry 1 myskal bolsa, soňra 1 myskal kemeden gelen ýyl 39 myskal bolýar. Soňra 38 myskal en tökdirek, soňra 37 myskal en tökdirek. Şeýle bolýar. Tagryban 20 ýyl medenine geçende 25 myskala gelýär. Onu 25 myskalyň gara sen zekatyny bermeli. We soňra deger ondan başga duran bir kızılyň durýar, artyk pulun ýok bolsa elbetde. Soňra gara 20 myskala gelýär. 20 myskalyň kemelip 19 myskala gelýär. Ondan başga da malyň ýok bolsa, dige indi sana o ýaky kızılyň zekaty wazyp bolmaýar. Munda inşallah şu tarikaty hesap edip de ony enzam bererler. We ma bu hormatly uýamyz ýene bir soragyny aýtdyrlar. Biz egilmeşimizi labas suwy bilen ýuýarys. Ýöne şol labas suwya haramdyr, halaldyr, hemme egilmeşleri oklaýarys. Aý şunyň özü halallardyr diýip. Aýa şol
halal haram hemmesini bir labas suyu oklasak, o sonuna yuğulup da ini çıkya, sol egin masalan hemmesi halal bolyar mı ya bolmayar mı? Hormatly üye, bu gurda sen görmelik ki sen labas suyu, ne tarikada labas suyu? Aya sol oklanan labasların hemmesini 3 mertebe sıkyar mı? İnni bir näçe labas suylar var, sonra aylapda kamilen sıkyar. 3 mertebe son şeyle sıkyar. Eger şeyle sıkyar bolsa, önkü necis eginmaslar da hemmesi halallanyar. Emma eger sol sıkmayan bolsa, yönü yuaqada ondan sonra alıp da özün sıkmalı bolsa, onu yok. Onu yuğularından sonra çıkarıp da özün 3 mertebe üstünden bir miktar su koyup da sıkıp onu şeyle halallamalı. Onu şeyle halallamak gerekli. Eger sultra sıkyan bolmasa. Hormolsan salamat bolun minnettar yene telefonma eştaýdy. Bolacak eşteydi. Salam, arada namazınız kabul olsun. Ahun nededen bir tane sorağım vardı. Ovamda işte deni mescid var. Her gaysi bir zamanı çekiyorlar. O zaman biz şu an öz mülküden aşağı deyip otuk. Ola izek çekiyorlar. Biz öz mülküden aşağı deyip otuk. Doğru mu karşı? Ağdaçar vaktinde, yani namaz vaktinde her mescidin sesini eşittik. Ağdaçar deyip ya azan çekilenini eşittik. Ağdımızda açlık boyunca mı? Şu an eşkali yok mu? Sonra ahun nededen soracak olalım. Eliniz ağırmasın. Hormolsan bu telefonu hem dinledik yine ayalda olmadan biri bir qisqa soraw bilen yüzlendiler. Jogap sizin. Hormatly üye, inha azan çekilmekligi şu gün yaşanna bolyar. Gün yaşanna azan çekilýär. Inni gün yaşanna eger daqiq belli bolsa günün haçan yaşanlygy, sonra hatta hiç bir azan çekilmese de açmaklığın işgali yok. Inni esker gördüňiz ki gün yaşdy, gün yaşanna esker gördüňiz, şu gün yaşanna esker gören bolsaňyz hiç bir mescitten azan çekilmedik bolsa, onu da sen ağzını açmaklığın işgali yok. Şol maksat şu günün yaşmaklygy. Çünkü dağıtandan gün yaşayansa diğer arada. Biz onu dağıtanla ağzını beklemeli ve gün yaşanında da sen ağzını açmalı. İnni mümkün bir mesele azan çekilse yok. Köpekler ihtimali göre olduysa gün yaşandan ağzını açıyandırlar. Gün yaşandan azan çekiyandırlar. İnni mümkün ne? Birinciler günün yaşanını iyirak görüyorlar. Birinciler gecenek görüyorlar. Birincilerin yanı saati oluyor. Birincilerin saati yok oluyor. Kadar her namazda olsa hem mescid sol gün yaşlı deyip azan çekiyandırlar. Ona göre eğer sol mescidin azan çeken mescidin azanı itminanın var olsa ay ol özümür bilyen adam, düşünyen adam, yani saati da ba, özü saygılayan adam, günün yaşanını haçan bilyen adam deyip de sonra itminanın olsa her mescid azan çekilse ağzını açıqamalı. Yok, ay o mescidin ne tarikadığını bilemiz yok. O şayet havada karamak, güneş makalı şayet yaşam makalı da ağzını açıqamalı deyip de azan çekilamalı deyip de azan çekenler deyip de bütüler şekin var olsa onu hop bir miktar sabret. Bir kız ayağından sonra orada şeker. Son şeker şüphe salmalı da. Son aradan şeker koymalı da. Hükmen günün yaşamını bilip yine ağzını açmalı. Biz ona göre şeyle olsa maksada şeyle günün yaşmaklığı. Şu gün yaşamına sen ağzını açmalı. Şu günün yaşamının haçanlığını saygırandan sonra her mescidin azanı olsun sana farkı yok. Yani sol mescidin inni azanı doğrudur. Sol bilip azan çekiyandır. Sol azan çeken vaktinde hükmen gün yaşandır etken sana her mescitte şeyle azan çekilirsen eşitten ağzını açıqamalı. Yok bir miktar şeklini şüphen olsa onu bir miktar sabır edip de olmuyor da şekli ondan sonra ağzını açıqamalı. Yani maksat şu günün yaşmaklığı, şu gün yaşanına kadar ağzını açmalı. Hormolsan salamat bolun minnettar sororora jogap bölümne berilen wagtem gotorup bardy. Taňar ýalhasyn. Bolýar, hoş selamet bolun.